Mary welaýatynyň Odolky häkimi Döwranberdi Annyberdiýew tutsak edildi we emläkleriniň belli bir bölegi eli salyndy. Häzirki wagt tebitde onuň ýolbaşçylyk eden döwründe owy hojalyk buýdugynda göýberilen bolmagy mümkin biýdüzünçilikler boýunça giň gerimli derňewler dowam etdirilýär. Bu barada azatlygyň biri-birinden habarsyz iki çeşmesi maglumat berýär we häkimetleriň ýagdaýlara baha bermek işlerinde azatlykda çykan maglumatlary içkinden tiljerýändigini nyktaýar. 14-nji iýulda Ministrler Kabinetiniň suýluň 6 aýynyň jemleri boýunça geçirilen giňişleýin mejlisiniň dowamında Marynyň sol wagtky häkimi Annyberdiýew dowam edýän galla uragy barada hasabat berdi. Ol çykysynda degişli işleriň üstünlükle alınıp barylýandygyny öňe sürdi we hiç bir kemçiligi agzamady. Emma Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabaty dinläninden soň Annyberdiýewiň iste düýpli kemçilikleri göýberendigini aýdyp, ony wezipesinden boşatdy. Annyberdiýew iste göýberen düýpli kemçilikleri üçin sizi Mary welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan. Adatça bolsa ýaly munyň bilen bagly hiç ýyly maglumat berilmän diňe umumy bir ketitleme bilen çäklenildi. Bellemeli bir ýagdaý. Berdimuhammedow bu baradaky kararyny mälim edeninden soň gidiberiň diýip Odolky häkimi maslahat zalyndan çykaryp göýberdi. Siz gidiberin. Marynyň täze häkimi wezipesine Begenç Murat Orazow bellenildi. Sol bir wagtda resmi media 2017-nji ýylda Mara häkim bellenen ondan ozal hem Maliýe we Ykdysadyýet ministriniň orunbasary bolup işlän Annyberdiýewiň soňky ykbaly barada hiç ýyly maglumat bermedi. Ýöne azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri Annyberdiýewiň maslahatyň ýany tutsak edilendigini we ol babatda derňewleriň geçirilýändigini anykladylar. Odolky häkim mellik ýerlerini bölüp bermekde galplyga ýol berip, döwletiň emlägini bir kanun ugurlamakda aýplanýar. Onuň Mardaky we Aşgabatdaky öýleri döküldi. Köp mukdarda mali teristleri eli salyndy. Seýlede Annyberdiýewiň ýakynlaryna ilde göze dile düşmezlik tawsyryldy. Mundan başga da häzirki wagtda Marynyň täze häkimi Orazow prokuratura işgärleri, daýhan birleşikleriň başlyklary bilen daýhanary bölünip berilen kärinde ýerlerinde buğdoýyň we gowwaçanyň talabalaýyk iklendigini ýa ikilmändigini barlaýar. Olar paxta üçin niýetlenip berilen kärinde ýerleriniň bir bölegini mekkejewin, gawun, garpyz, kädi, noýwa ýaly ikinleri ekin daýhanlardan bu ekinleri destini söküp aýyrmagy we ýeri tekizlemegi talap edýärler. Azatlyk ýurdun günorta welaýatynda bu hili barlyklaryň dowam edýändigini geçen aýyň başynda, ýagny Annyberdiýewiň wezipesinden boşadylmagyndan tas 2 hepde öň habar beripdi. Türkmenistanda daýhanlar döwletiň bölüp beren kärinde ýerlerinde şertnama esasında gowwaçy we buğdoý ýaly döwlet tapşyrygyna girýän owu hojalyk ekinlerini üstürüp ýetişdirýärler. Seýlede olar ýygnalan hasyly döwletiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Hökümet daýhanlary suw, dökün, tehnika bilen ýeňillikli üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne kärendiçileriň ençimesi özleriniň bu hyzmatlary bilen wagtly-wagtynda üpçün edilmeýändigini, munyň hasylyň pes bolmagyna getirýändigini aýdýar. Bu sebäple daýhanlar girdeji almak üçin kärende ýerleriniň bir bölegini beýleki gök bakça ekinlerini ekmäge mejbur bolýandygyny gurrun berýärler. Biz bulary yerli häkimler bilen alalaşyp olaryň ruhsady bilen etdik. Bakça ekinleri üçin ulanan her bir gektar yerimiz üçin 1000 manat para berdik. Hasyldan geljek ýerdejimizden hem pay bermegi alalaşdyk. Elbetde bu diňe dil üstü bilen edilen gurrun boldy. Dip murgaply kärendiçileriň biri 1 awgustda gurrun berdi. Ol täze häkimiň bu ýagdaýlara guluk hem gabartman daýhanlaryň meselesine oňoýly çözüp hüdürlemeýändigini sözüne goşdy. Biz iň bolmanynda öňkü ýolbaşçylar bilen alalaşyk esasında eden çykdagylarymyzyň gaýtarylyp berilmegini soraýarys. Bir başlyk gelip bir zat diýär, ertesi täze bir emeldar başga bir zady talap edýär. İlki goý resmiler öz aralarında alalaşygy gelsinde soň daýhanyň üstüne sürünsün. Bakça ekinlerimizi harap edenler bilenem ol ýerlerde bu ýylyň hasabyna eýem paýta buğday ýetişdirip bolmaýar. Dip söhbetleşimiz belledi. Türkmenistanda suýul ýurt boýunça 690 000 hektar meýdandan
1.400.000 tonna buğday we 580.000 hektar meydandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny almak göz öňünde tutulýar. Azatlyň habarçylary ýurtda ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, kärendiçileriň dökün we tehnika bilen öz wagtynda üpçün edilmeýändigi, sol sebäpli ekrançylyk ýerlerinde gowatçy ýa buğday hasylynyň pis bolýandygy barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri bu habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde hem hiç ýyly mesele gozgalmaýar. Ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz emeldarlaryň ýerlerdäki owu hojuluk ýagdaýlaryna baha bermek işlerinde azatlykda çap bolan maglumatlary içkinden okap, olary siljerýändiklerine hem nyktaýarlar. Mariýanyň odolky häkiminiň tutsak astyna alnandygy we sebitde giň gerimli derňewleriň geçirilýändigi barada döwletiň bir gözegçiligindäki media serişlerinde habar berilmeýär. Bu barada Sebitin prokuraturasyndan häkimliginden hem gosmaça maglumat almak basartmaýar. Balkan vilayetinde soň Mary vilayetynyň aýal gyýdlarynda hem medisina barlygy geçirilýär. 18 ýaşy dolduran aýal gyýdlaryň ählisinde geçirilýän mejburi barlyklarda onkologiýa kesellerini anyklamak boýunça derňewler geçirilýär. Aýal gyýdlardan mazok tawşyrmak hem talap edilýär. Kä halatlarda olara gan tawşyrmaly hem diýilýär. Uçdan tutma medisina barlyklary vilayet onkologiýa hastahanasyndan uğradylan lukmanlar tarapyndan geçirilýär diýip Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary için öwrenen habarçysy 31-nji iýulda sebitden maglumat berdi. Tomsun başyndan bäri tapgyrlaýyn esasda geçirilýän barlyklarda ýan ýoldaşlary daşary ýurtlarda işleýän we bir näçe ýyldan bäri jinsy gatnaşykda bolmadyk denanlary öňürtülük berilýär. Barlyklar Sakarçaga etrafında Tomsun başynda geçirilip başlanan bolsa Bayramaly etrafında iýulyň başynda girişildi. Her aýda bir etrapda barlyk geçirilýär. Işleýän aýal gyýdlara edara kärhanalaryň ýol başçylary öýlerini degişli bolan saglyk öýüne barmagy maslahat berýärler. Öý hojulukçy aýal gyýdlary hem jaň edilýär ýa-da öýlerine aýlanyp olardan saglyk öýlerine barlyga barmak talap edilýär. Dip habarçymyz aýtdy. Yerli lukmanlar barlyklaryň geçirilmegine Türkmenistanda aýal gyýdlaryň arasynda onkologiýa keseliniň ähli görnüşleriniň köpelmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Esasanam soňky 2 ýylyň dowamında onkologiýa keselleri bilen keselleýän raýatlar köpeldi. Olaryň aglabasy aýal gyýdlar bolup, hususan da göwüste mäz gatama, ýatgyda kista, mioma we rak ýaly keseller köpelýär diýip Marlu Lukman habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk barlyklar barada vilayetyň saglyk bölümünden we ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu barlyklar Balkanly aýal gyýdlarda uçdan tutma medisina barlyklarynyň geçirilýändigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. 20-nji iýulda ýurdun Günwatar vilayetindaky yerli lukmanlar hökümet meýilnamasyna salgylanyp barlyklaryň geçirilmegine Türkmenistanda aýal gyýdlaryň arasynda onkologiýa keseliniň ähli görnüşleriniň aşy köpelmeginiň sebäp bolýandygyny aýdypdylar. Bu habardan soň 25-nji iýulda Türkmenbaşy şäherinde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri, şäher häkimliginiň resmileri we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirdi. Ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bir işgäri ýaňy ýakynda Azatlykda Balkan vilayetynyň saglyk puwdawy bilen bagly çap edilen bir habary tribunada büdjet işgärlerini okap berip öz çykyşynda saglyk işgärlerini ýazgyrdy we olary tanqidi maglumatlary syzyp çykarmakda aýplady. Barlyklar barada ýurdun media serişdelerinde maglumat göze ilmeýär. Şeýlede ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň resmi web saytynda aýal gyýdlaryň arasynda onkologiýa keseliniň derejesi baradaky statistika halka el ýeterli bolan maglumatlaryň hatarynda görünmeýär. Türkmenistanda internetiň hili aşy pes bolmagynda galýar. Soňky günlerde internetiň tizligi epesli peseldi we VPN hyzmatlarynyň el ýeterliligi gaty çäklendi. Ilat hatda ýurtda şu çaka çenlip etiklenmedik köp bolmadyk internet resurslaryny hem ulanyp bilmeýär. Köp adam hatta öňden bar bolan imonyň hem häzirki wagtda işlemeýändiginden zeýrenýär. Ýöne adamlar diňe bir sosial ulgamlar üçin internete mätäç däl. Köp adama ol okumak we işlemek üçin zerur. Häzirki wagtda bütün dünýäde hemme zat internete bagly. Bizde bolsa haýal internet hemmäni biňjalik edýär. Dip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar.
Imo yurtta petiklenmedik we köpçülüge el yeterli bolan tas yeketek messenger bolmagynda galyar. Facebook, Twitter, Instagram, Odnoklassniki, Vkontakte we YouTube ýaly köp sanly sosial ulgam ençe mail we petikli galyar. WhatsApp, Telegram we Viber messengerleri hem el yeterli del. Şu ýylyň aprel aýynda yurtta ICQ messengeriniň petiklenenligi hem habar berildi. Habarçylar Türkmenistanda aragytnaşyk hyzmatlarynyň düýp köter yaramazlaşmagy sebäpli ne bu hyzmatlary üpçün edijilere şikaýetlaryň ne de internet hyzmatlarynyň has gymmat tölegli görnüşlerini satyn almagyň kömek edýänligini aýdarlar. Ulanjylar ýygyderli Türkmen Telekomu ýüz tutýarlar. Ýöne aragatnaşyk kili gowlaşmaýar. Köpler has gymmat hyzmatlar paketini satyn alyp has ýokary narhy töleýärler. Ýöne bu hem kömek etmeýär. Goşmaçy çykdyjy diýen has gymmatly haly täze hyzmatlar berilýän internetiň tizligine täsir etmeýär. Dip adatlyň habarçysy görüň berýär. Soň günlerde internetiň hiliniň yaramazlaşmagy video arkaly jaň etmäge köplenç mümkinçilik bermeýär. Aragatnaşyk şeýle bir gowşak welin päsgelçiliksiz gürleşmek köplenç mümkin däl. Video jaňlary tas düýpden el yeterli däl. Dip adatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatyň ýaşaýjysy görüň berýär. Türkmenistanda internet berk döwlet gözegçiliginde saklanýar. Ýurtdaky internet hyzmatlary döwleti degişli ýeketek şirket tarapyndan üpçün edilýär. Häkimetler VPN hyzmatlaryny petikleýärler we ýylatyň gararsyz metbuat çeşmelerine hem sosial media ulgamlaryna girmegi çäklendirýärler. Adatlyga ma'lum bolşuna görä döwlet eýçiligindäki Türkmen Telekom tekniki bazasyny ýygyderli täzelýär we ulanjylara gözegçilik etmek hemde internet çeşmeleriniň el yeterliligini çäklendirmek üçin täze enjam satyn alýar.